İçsizimizin her soruduğu emma hiç cevap berip bilmediği ulu bir soru var. Men kimim? Siz kimsiniz? Şu videonun goýdyňdan bedenimiz her atom bitirer ve ipitçanlarımız bilen täzelenir. Bedenimizdäki her bir atomyň täzelenmesi aşağı ýokary 5 ýylrak bolar. Ýagny siz bu döreden maddalar hiçbir 5 ýylyň bedeniňizin bir bölegi däldi. Eger wagty çaltandyryrsak, dünýä ýüzünde ýaşaýan her adamyň geçişi molekuli atom toparlaryndan bolan emma ýene-de şol urady götüren canlydygymyzy bileriz. Adam bedenini pikir etsek aklymyza bu geler. Emma atomlary görüp bilýän bir başga planetaliň nähili görýänini bilsek, hakykatda nähili bolsak şol real görnürdik. Görnüşün görümi we täzelenen atom grubu bolup, burnum, gaşym, bloklarym hiç ütgümeýär diýip bilersiňiz. Aslında atomlar kendiňizi ütger. Emma her gedek şol bir ýere gelýänlikleri üçin bu ütgüşlüğü bilmersiz. Hem de bedeniňiz ýaly duýgularyňyz we häsiýetleriňiz hem ütger. Wagt geçdikçe dostlaryňyz, daşdöwre bolan häsiýetiňiz, dünýä garaşyňyz, hatda gülküleriňiz hem ütger. Ütgüşlik zatlara gülýäňiz. Mesele kimligiňize ýazar. Siz haýsysyňyz? Bugünkü bolanmy? 5 ýyl geçmişdäki kişimi? Ýoksa 20 ýyl soňra kim boljaňyzmy? Bärde esas zat näme? Geçmişde ýaşadyklaryňyzyň toplam şaýatymy? Ýoksa ýatlap bilenleriňizmi? We durmuşyňyz boýunça ýatlamalaryňyz siziň bilen galar. Geçmişde ýaşadyklaryňyzy esas zatlary ýatlap, şu wagt ýaşaýyşyňyz dowam etdiren canlılarsyňyz. Dogrymy? Bu düşünje de ýalňyş bir düşünjedir. Täze öz bilmediğimiz ýatlamalary biz bilmesek de %99 ýalňyş bilerdi. 2012'de alimlaryň işlediğine göre beynimiziň ýaşadyğı bir wagty her ýatlaýşynda beynimizdäki ýatlamalaryň wagtyň geçmegi bilen kemelýändigini we pozulup galýanyny görülipdir. Biligi her çağırlanan nöronlar tapawutly kopyalandyğı üçin ýuwaş-ýuwaş ýiter. Has hem erwedi geçmişde hiç ýaşamadyk zatlarymyzy ýalňyşlyk bilen hakykatdan hem ýaşan ýaly ýatlanyp biler. 2002-nji ýylda edilen bir işde özlerini photoshoplanmış bir surat görkezlen adamlaryň köpüsi ýalňyşlyk bilen suratdaky wagty çağalyk ýyllaryna ýaşadyklaryny aýtýarlar. Beyinler bu zatlar elbette ýaşadyk diýip bir zat oýlap tapýarlar. İşin gülkünç ýeri bolsa geljekde bu ýasama döwür, pozulur we başga bir ýasama döwür bolup akyllaryna galar. Dowlup ulaldyğı ýerleri taşlap giden soň 20 ýyl soň ýyzyna gelen Abraham Lincoln oýnan ýerlerini gowy ýatladykdan soňra şu sözleri ýazdy. Ine çağılamın geçen öýme ýene seretýär. Bu ýer meni duýgulandyrýar we ýatlamalarym ýatladygymça lezzet alýar. Hakykat şul, bu ýazanlar bilen hakyky geçmişi deňgelenok. Bu dünýäde her gün ýaşadyklaryňdan köpüsi geljekde hiç adyňyza düşmez. Özüm 10 000 ýakyn gündür ýaşaýan, emma size ýaşan her günüm hakynda bir zatlar aýdyp bilmegim mümkin näl. Durmuşymyň ýüzüni hem aýdyp bilmen. Siz de bugün görýäniňiz, eşitýäniňiz, aýdanlaryňyz, iýýäniňiz ýa-da eden zatlaryňyzyň köpüsini geljekde ýatdan çykararsyňyz. Orta mekdepde sınıf nomerim, 10 ýylyň her gün gürleşenlerim, gören adamlarym, ady familiýasy, 5 ýylyň gülenlerim ýa-da durmuşymyň kiçi sahnalary ýaly wagtynda asla unutmam diýen köp zadymy bilmezligim meni rahatsız etýär. Okan kitaplarymyzyň köpüsi bilmezligim bolsa meni gynandyrýar. Geljekde ýaşajagymyzyň köp zady has uzak geljekde ýatlap bilmez. Olar ýaly bolsa ähli zady biderekmi ýaşaýarys? İnsan beynini geljekde näme ýaşajagymyzy özü saýlasa we aklymyza diňe bir iki ýatlama galjak bolsa, näme üçin özümizi köseýärys? Uzak bir geljekde özüňizdir diýjeňiz o kişi siziň adyňyzy göterer. Şu wagt etdiňleriňiziň gaty az bir bölegini ýatlar. Siz bolup ýaşar we sizden psikologiýa tarapdan tapawutly bolup, bugünkü size kem görünüşünde demeňizden bir bedene eýe bolsa da düýbünden tapawutly atomlardan emile geler. Geljekdäki bu adam siz dälsiňiz. Geçmişdäki kişi biraz ýatlap bilen. Geljekdäki kişi bolsa şu wagtky etdiňleri bilen ütgetme potensiýaline eýe bolan adamlar bölmi biz. Biz kim?